Gepliyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda geçen aýyň aýagynda teraktyň öňe alyndy diýip Türkmenistanyň Kronika satly neşir habar berýär. Garaşsyz neşir öz çeşmelerine salgylanmak bilen bu ýagdaýyň 28 awgustda Türkmenbaşy şäheriniň portunda bolandygyny aýdýar. Türkmenistanyň Kronika satly neşiriň maglumatyna görä ýöriti ulluklar 2 sany jinayetçini ele salypdyr. 28 awgustda Türkmenbaşy şäheriniň portunda Türkmenistanyň ýöriti güýçleri teraktyň öňüni aldylar. Zulumkeşler Türkmenistanyň raýaty bolan 2 dogan. Olar Türkmenistanyň we Bakuwyň arasynda gatnaýan Bahtiýar atly ýük hem ýolagçy paroma partlaýjy serişdäni geçirmäge synanypdyr diýip Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy guramasynyň informasiýon neşri habar berýär. Şeýle dagdalan 2 doganyň paroma münmek üçin elinde bar bolan biletlerinde dürli ýerleriň görkezülenligi, olardan başga da paromda 170 adamyň bolanlygy hem onlar çaftologyň ýüklenenligi maglumaty bellenýär. Şüphästen alynanlar partlaýjy serişdeleri öz ýandyry bilen eltip paromda bombany ýasap Türkmenistanyň territorial suwlarynda partlatmagy planlaşdyrypdy diýip neşir öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Kronikasy ýöriti gulluklaryň terakt barada öňünden ygtybarly bolanlygyny öz çeşmeleriniň çak edýänligini aýdýar. Azatlyk Radiosu bu maglumaty öz çeşmelerinden entek tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Emma Azatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyň howpsuzlyk güýçleriniň ýurdun territoriýasynda teraktlaryň bolmagynyň töwekkülçilikleri barada aňtaw maglumatlara eýe bolanlygyny iýun aýynda habar berdi. Türkiýanyň ýöriti gulluklaryndan alynan bolmagy çak edilýän şol aňtaw maglumatlarynda Islam döwleti toparyna mahsus teraktlar barada gurrun gidipdi. Şonda Azatlygyň howpsuzlyk gulluklaryndaky çeşmeleri dören ýagdaý bilen baglylykda Haýratynda Aziýa öňleriniň öňü tirasynda şüpheli görünüp biljek isleýän adamy saklamak barada görkezmeleriň berilenligini habar beripdi. İýul aýynda Azatlyk Radiosu Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň tutsak edilenligini habar berdi. Azatlygyň gorunmak ministrligindäki çeşmesi terrorçy bolmakda guman edilýän 4 adamyň Ahal vilayatynyň haky etrawynda ele salynanlygyny aýdypdy. Adynyň eferde tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmämiz söwüşçi bolmakda guman edilip Türkmenistanyň Owganistan hem Iran bilen serhetleriniň golynda tutsak edilen 4 adamyň Türkmenistanyň raýaty bolup, olaryň Siriýada we Irakda Islam döwleti toparynyň düzüminde söwüşenligini ma'lum edipdi. Şol operasiýa gatnaşanlygyny aýdan çeşmämiz Türkmenistanyň territoriýasyna söwüşçi bolmakda guman edilýän onlar adamyň geçenligi hakynda harby aňtaw gulluklarynda maglumatyň bardygyny habar berdi. Şol wakalardan soň Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň ýolbarçysy general-mayor Begenç Gündogdiýewiň harby derejesi peseldildi. Prezidentiň 15 awgustda elan eden bu karary bilen ýakyndan tanış çeşmeleriň Azatlyk Radiosyna gurrun bermegine görä Gündogdiýewiň general derejesinden mahrum edilmegi Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän 4 adamyň ele salynmagy bilen bagly waka bilen ilteşikli bolupdyr. Şeýle-de Azatlygyň çeşmeleri Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda öňünden duýdurulmagan awgustda geçirilen harby türgönleşikleriň hem söwüşçi bolmakda guman edilýänleriň döwlet serhedinden geçmegi bilen bagly waka degişli bolanlygyny habar berdiler.